Assalamu alaykum mehriban dostlar. Biz bugün yine de Aşgabat Pride'da men yanımda Atabet adıyla tanınan Atazan Bekiyev Rıfat hemen Alpbarcı hemen artist. Hoş gördük. Bu proyektda görürsün 3 oyun. Ha, 3 oyun gören YouTube'da. No, inni Gıdıklı. Gıdıkıl da yerine nesip olsa şunu iki kol gıdık etme. Ha, o nesip oldu. Eyleşene. Inni yöne bıraçık ütkendir oyun. Şerti bir sertin ayırdık, bir sertten koştuk. Hayır şart koştu. At tapma ayırdık. Yerine de sesimden tanı diyeyim. Yine bir şert koştuk. Bu oğlum gıdıklı. Adından belli olguran reyem. Ha. İnni. İyiyem fikirlendir bu. İyiyem valla. İyiyem kakar. İyiyem derim ol yara. Yerim. Eyvah Allah'a. İnni birinci sert kapya. Kapya. Ona bilyen falan. Ha. Öyle olmadan kapyan bilyen de risk. Öğrenin ondan köp saat bildir yara. Risk drone yerinde tutup basıyanda. Risk neme de? Şu gözünü doğru seyredip geçmek alıp çıkmalı yerler var ya da kayvat. Gözün toç kadar bilmek. Şöyle diyelim kömür kat köp dedi gerek değil mi? Ulan bu ya. Onda başladık. Başla. Kapya. Ele aldım kirpici. Ele aldım kirpici. Başaran o her kişi. Ya gülüyorlar. Tamam öyle. Gel tuğda. İndi. Men mi? Yan ava. Alma versem alacağım. Yok. Alma versem alacağım. Kan ustadan kalacağım. Alma kalıp kalacağım. Alma da kalacağım. Oo. Sonra anlatlaştırıver. Meşhur oldu. Şahir Kerim Hallı. Merdan doğrudan şol çoğtu buradan aldı. Goa. Buradan Hallı. Ha doğanın içinde buradan Kerim aldı da. Tuğla da. Namaydı. Men aytmadı. Sen yakımlı yılgırsın. Yüreğimi veyran etti. Sen yakımlı yılgırsın yüreğimi veyran etti. Gol verle yoksa. Sen yakımlı yılgırsın. Yüreğimi veyran etti. Yılgırıp yengse vursun beni hayran etti. Yılgırıp yengse vursun yeni beni hayran. Şoför ola boya bana. Bol ya o yine zoring tamam. Sonra var ya da bol ya. Bizimkiler yılgırsa adam kolluk yok. Bol ya kavul. Gitti. Gel amcan çayla salı. Dermedi paylaş. O ine. Dermedi paylaş. İni men mi? Ha. Gitti onunla. Gitti. Poydi denir. Menin elimde giyeceğin yarı. Men yerimde giyeceğin yarı. Tamam. Öydekini kokusu sarı. Öydekini kokusu sarı. Niye güzelmiyor? Yok o öydekini kokusu sarı. Peki giyeceğin yarı kokusu sarı öydekini böyle. Yat ya ne var mı? Vah iyice girmel verdim. İyice almel verdim. Elime tutturdum funkanı. Elime tutturdun funkanı. Soğuruğu da ver pulkanı. Böyle soğuruğu da ver pulkanı. Sayla vallım gödellörün yarını. Yok sayla vallım gödellörün birini. Değil görüyor. Yarın yeni orada gelmesem ankalan yarı değil ben. Sayla vallım gödellörün birini. Sayla vallım gödellörün birini. Oynayacağım mı? Gel hadi gidelim. Merdan sen. Sayla vallım gödellörün birini. Varyant kendini var çürük yok. Gelli koyacağız. Geldi. Ha varlar. Nomor ne açtı? Hayla. Varyant yani. Birinciye de kutlayan. Kutlamam sana. Yani ben beydi bu turlarını öğütmedim. İndikilerde utorun belki. İndikilerde can ederin yani. Can ederin. Ha gitti onunla. Can etmesem can ederim. Şimdi ikinci oynamadığım şartı yani kaçım yani sesimden tanı.
Sesinden tanır. At tapmak ayrı ya. At tapmak mı da? Inni hastalık doğru ya. Şu gepleşikde birinci gerek. Birinci gerek. Aydınçı. Owan. Ay belki moş Tanalyan aydınçılan bir. Tanalyan aynym şükürüm. Adır men yine de paskaska berarna. Böyle. Da bilmese. Aha. Yöne var her zaman demde tezene melden birden hemme daimegin adam matmaska berbe koydu bu. Hal. Ağam selamun aleyküm. Aleykümselam. O ağamcan, merdan men ağamcan. Tanıdım. Ağam, yan kayısım yalak bay, ene ağama yanımda, Atabet otur yanımda, Atazan Bekiyev. Aha. Ni seninle bir gururla şahitsem diye ağam. Selam. Ağam selamun aleyküm. Aleykümselam. Kovme aşım tapılanız. Şükür. İş yap örsünüm sağıma. O Ha, o ittin ha son görünün o ağam. Bağmayın. Neydi bu adam teşende mi ya şakar değil mi? Yok. Şaherde. Ağam raydımcı hinglet verecek mi? Yattım kem kırmızı çağırdı yaşadım gibi yattım kırılacak kalmış Mikrofonu koyalım. ağlattım dolu yaşadım gibi. Ağam öldün mü? Ben at baskı, ereni verin, ben komağa deyin. Ha, komağa diye verdan. At kazanan artist. Türkmenistan at kazanan artisti. Aha. Türkmenistan atkadan artisti. Artisti. Sese tanış o. Özüm billaydımçı. Be. Ağam, innadır, inniki, nimeni bertene gün tana ya. Numarını alıp indik. Numara telefonla canı sen var. Yok. Sen telefon üç gözük çıkar ya da o. Öldüm kavuran sen de. Yok yok. Be. Ağam. Özüm, Aha. sen adına da bana çok da var. Aydım. Yo, aydım, ipolle, indi aysık, öyle işte. Be. Aslı yola. Aslı tecenni. Tecenni ne? Ava. Yo, inni sen ka adımın da stallionu. Be. Yok. Nereden sen? Doğruyum. Aydan şu. Familyası mendeş. Berdif. Yo, adına. Adını, familyası mendeş. Ha, yine bir hinglenyen kaydı mı? Ahmet Atacanov. Vah, Ahmet Can, selamun aleyküm. Ey go'my. Neylam. Ey alzırattın ey. Adıngam yok berdi o. İkinci aydımda hinglendim. Yankıcı Ahmet'in Bokordağ'ını bir üç göz yok bir muğamcağa salyan yeri var. Aydımının yekiz yerine bir tüycülük ediyen yeri var. Şoza karşı yerini aldı da şu var. Şonun alaydım Ahmet Can go'my deylan. Ava şükür oluyorum. Ha, Allah döndüm. Bolya ana yenge. Başını bir kuş bırakıp devaslayın neydi? Şeyle mi? Yok, ikinci de aldım agonu. Yine can yaptı. Bora. Ağam, Ahmet Can ağam. Sağaman var ağam, sağaman geçir toyluğum. Tamam. Bora, ha. Indi men can etmeli mi? İnam, bir aydın ayağım ha. Yo, ne ben koy, neler berdim pas kaskalar. Adını ayırsan var ya. Adını ayırıp ver. Ha? Adını ayırıp ver. Ayın bolmasa ben seyredeyim ayın. Yok, men aşağı vaktır berayin şeyle. Bol ya. Bolya. Bol ya. Her ki can etecek, öngünün pas kaskar, neyden? Aha. İntek onu havar emeden bakman. Her ki can etecek aydımçım. Ol ir kaydımçı. Önce şu adam. Adı vadat ba. Şu adam TikTok'larda, sahiplerde çık ya. Aha. Vayınlar rahatları bilen. Ödem meşgul aydımçı oran. On cigler doğunlarım aydımçı. Olur haf belli. Bak. Onu aylayan sonra. Ayla. Hadır yunu bilmeydik adayında. Planı isen ben ha. Planı ipilerin ne mi? Hava. Mungkin tak hawarsız. Waalaikumsalam ağam. Go'my adaylan. Yaxşı.
Ağam men wara kan wagt alyp durjak gal şu wagt men bir gepleşikde otuýum. Indi şu alyp barjyň bir şerti bar ekeni, bir aýdymça men jaň etmeli. Şol aýdymçyny şu alyp barjy merdan sesinden tanamaly. Indi menem şu wagt size jaň etdim. Ödem belli aýdymçy, jiglerem, inlerem, dogonlarym aýdymçy diýip paskas getdim me merdan bilen gürleşany. Ağam salamu aleykum. Waalaikumsalam. Şükür şükür amca o ne delen? İşlep görsün mam zaman. Awa araqi wayna gowup turayam. Al nämin tek sal aýdam sanyň ýatdy. Aýda çalasın. Şu wagt deninden tanajak bolýar ağam. Gürleşer. Aydın maydın. Oh aýdym bir aýdyp efendim. Seneden soň maňa Ya boldy gözlerim. Men günäkärdenim. Bolaýdym. Ýalyn görsünlerim. Feýmeýän reýtme. Kim aýdýar şulaýdym? Wahe adyň ağam bilýär men bulaýdym. Ulama şulaýdym. Aýdym bilýän. Kim aýdym şulaýdym? Indi neme? Beýtmeýärim beýtme. Feýmeýän reýtme. Ödem aýdym nädip berdi şu. Öz aýdym aýdyp berdi, o bilýärmi? Kim şulaýdym şu? Ödem Halip aýdym şulaň diýdi. Meni tollum söýüdi. Gelen okul meni koydy daýdy. Bak. Ahmarda. Men ahmarda. Bilýärm şaýdym. Almanyňmy şu aýdym şu? Almadı boýum. Ağam, Aýdym bar tanışmýany. aýdym gaty tanışmyn şulaýdymlar. Kän aýdym. Bolýa tanadyňmy ýa tanamadyň şonu aýdym. Adyna bil aýyp tanamadım. Tanamadyňmy? Bolýa boýnuň alýanmy? O. Ağam meni tanamadan men meýälim edýän aýdym şeni. Bizim estradamyzyň meşhur aýdymçysy Garly Orazow. Vah. Gar kaka. Bor garla habarlaşýasam. Ödem öz aýdym bar, aýtdy şu wagt. Garly Orazow, Azat Orazow, Demrat Anamradow. Inleri, dogonlary, jigleri. Ene. Ana, Res kuturlukny da tanırım. Abi Ene? Üçüncü geçti ama ya geçme. indiki Ana. şert Güllür. güldür bol. Alo. Alo. Oo, salamu aleyküm Merdan. Aleyküm salam. Hoğaçam, o verdiler sağ mı? Dost, maşin aldım. Oho, maşin aldım. 2020 karanlıkını aldım dost. Ay, tu öleme, toylu çay olsun no. Tamam mı? Cay diyem oku maşin diyen. He, nesip etsin Merdancan. Soğut, tağına kıl. Kovsin. Ava gel işlere gel soğudun verecek gel. Soğut. Dostça, karışa sana teyade cay deyin ne? Karışpır mı teyade cay edecek bırak. Böyle. Alo, Radnoyum. Bradım, Radnoyum. Teyade maşin aldım, Radnoycan. Ay, tu öleme, nesip etsin no. Soğut, Radnoysun sen. Sen Radnoysun. Sağ ol, brat, senem Radnoy, brat, nesip etsin. Gel işe gelsene soğut bereyin, gel soğudun vereyin, gel. Borlu dost, nerede sen baraya nedir, nerede olsam? Özüm tapmayan seni baraya nedir? Bu ne öyle, sağ ol dost. Bolu baraya, good bashput baraya nedir? Radnoyum! Radnoy! Oho, Meri. Radnoyum! Ome, Bu verdiler. nesip etsin no. Bu ne? Soğut musun? Toylu çay olsun, soğut, hava. Masin mi seni masin? Hava. Zayım Allah ne diyeyim bana. Soğut. Ne mi bu ne? Alfa ya, teyze çıkan. Ne mi gari? Alfa maşin ya. Masin mi mı? Alfa ya. Alfa. Mirak mı? Türkmen'inki. Ardan zakka. Hava. Ay Ardanip.
Ardan ne amatlı ya öyle. Öz önümüzde, Türkmen önümde. Men sana bir yamanlık ettim mi? Yo. 2020 yılı. Oo. 2020 yıl masina suya koyup bolam hiç dözüyem. Ha? Ne var yo? Gersene ben. Ne? Gersene Gul ben. ya, o gul ya. Dursana bir bunda. Gel ben ikti ya. Hayır, dur. Ben ikti ya. Hayır, ne da? Gersene ben ya. Dursana bir bunda apşadı. Bak sen benden kaçma. Ne şu men senden kaçacağını? Ne yapacak çadın? Dinle beni. Ha? 2020 yılın maşini yen mi mı? Hava Şuduran 2020 yılın maşini yen mi? Hava. Sayda maşinler görüyor mı? Hava. He? Hava. Kayısı sen maşinin ço yok şulon. He? Hemen sen bana ikisi. Bağırık. Hava. Ne yapsın randırlar etken sayda? Ne yapacak durlar? Istayan kadar koyulur da. Maşinista yankıda koyuyor. No, bular ortada boksta yer olman için qarışıp durlar alfa koyduracak kol. Düşünüyor musun? Şu yerden uyduracak. Ava şu yağdan uyduracaklar. Bütün şehir şoňa çotýar o. Öldüňe nämedir nätken halis bolaýdyň aýan. Ay, no. Aýarjak. Gelo. Bolyam şu yana mı Ava şu? bolýa. Men 5 otur koyan. Bäş otudan ba. 5 oturmam. Ava. Anana yüklü de. Yükledin o. Ne soğuk berilin zat. Men yüklep bermelmi? Özüm yüklevereyim mi? Yüklever. Sağ ol Allah. Nesip etsin. Prensip var ya. Oya min ziyarım. İller koyuyor. Menem koyacak. Doğru şeyler. Doğru diyene. Muhterrim alıverdi. Mening size bu verecek maslahatim hakikaten hem peydal maslahat. 1994 yılda çıkan maşinlardan başlap 2024 yılda çıkan maşinlara ehlisini ulanıp bolyan yağı size kötürlüye. Elbette oğlum Türkmenistan devletimizi öz yurdumuzda önyen yağ alfa yağı. Alfa yağı size en anamdar ve en amatlı baka bilen hizmet ediyor. Ayrıtın tarafı 8000 kilometre çeni garanti veriyor. Onun hemen bu peydal hizmetten sizin vakit yitirmen, tez vaktin içinde peydalanın. Alfa yağı. Yoranno. Onunla başladık. Men bir anekdot ayıp vereyim abi. Ayıp be. Şu değerli böyle. Indi şonda gülsemem, hasap gülmesemem. Aa, ben gülsem, mesela mutluyan yani. Bir Yo, utyan yani. şonda gülölle merdan canım. Aa, değerli böyle yani. Şu değerli böyle yani demir yol diyen yal varam. Şu anekdot mamem. Aytma neştem, o şonu. Ay böyle hemen istilmedi yani. Ay burun ne? Bir diye. Barvarken dip diye. Ayıp vereyim. Ay ben şunun masan. Barbarken bar yokken. Şu barbarken şu barbarkenden korkma. Ne dipdir? Barbarkenden korkaygın yani. Şu ba interim gezip diyor. Şobar. O şu bar gezip diyor. Köpülün o mağlar o şobarlığına gelip diyor. Ol bana on yerde gezip diyor. Hem belli tamam. Onun ya barbarken bay bar gedek bar yokken yani vardır. Yo, ya ne var? O barbarken bar yokken yani var. Bir isla taplan aydıktır bundan. Yok yani. Yok yani vardır da. Qoğum deyiptir. Sonra kaydıptır. Son ertesi bir yok eken, bir var eken. Bardan yani vardır. O bardan yani vardır. Ne mi onu diyeceğim? Bileyim ne mi onu? Mine bile boğan. Güllük yönü. İmprovizasyon ettiniz var. Güllük abi. Yo elbette. Bir var eken, bir yok eken bilen. Şu an sen şunu ayttın bolun. Matematik nereden? Matematik amcam pul edeklerine koyuyor ne tak. Apa yok dele. Sana öyleyang matematik değiştirdi. O sol. Sana öyleyang dem. Toyun vardım pul orada var abi. Esma. Bolyanno. 3 gün näer? 3 gün. 3 pikirin. Müşk. Kovmuşk. 3. Müşk ka kelle. Olmuyor. Matematik kan pes 3 gün. 3 gün bolonu öyleyang. Ay bol şu ulan ayar tamam. Şu 3 diýmesen ol yani. Bir var eken. 2 toyda eken. 3 düýünden ýok. 4 bir iş bilen 5'in ýanynda var ýa-da eken. Haýyş edýär. 4 5'in ýanynda var, gaýrat et. 5 kaka şunu var, saklap bermeden bolanok menem alyjyrdym diýip, bitirip ber diýip 4 5'in ýanynda bardyr. 5 hem 4'ün işini bitirip 6'a beripdir. 6'am şunu 8'e ber diýip 7'e beripdir. En olay böyle aha.
8'dem 10 bilen başaga bolup 9'da bermeli daha ýadyndan çykardylar. Son meni 3 ýyl 4 ýyl mundan da eşitdim son. 4 ýyl mundan. Durdy. Aha. 6-7'e beripdir. 7'em şunu 10'a ber deyip 8'e beripdir. 8'em 9 bile başaga bolup 10'a bermeli daha ýadyndan çykardylar. Indi şurada haýsan günäkär. Yo bolýa, bilemedi ha, değişmedi ýöne. Bilýän, Bara eken nidin bolun. O ýöne. Soýadym açdylar. Menim niýetine gülsem. Yo meni bara maň Nidin näme güljek bolýar dedim pikirlerinden. Yok indi men näme diýip näme kelläme üşüp giýdim ha. Indi men şu wagt haýsy wady ýerine ýetirýän eken. Nerden öýtdim ben meniň toňa? Yok. Yo dile geldi. Bolýan men sen näme güldürmölüm ýani tartagam näme men Tam uttum bolnam. Tam uttum. Onu men wara Bir ýerde değişmay. oturdum ha. Bir değişmay diýip bermäýän wara bir realny bolan bir Şey, waka wa. şey. Ýerge Şonu aýdyp berýän. Ha. Bilýän Merdanjan, şoň o da adamlary aýdymçy, alyp barjylar köpden şu wagtynyň agla we bölegine agşam toýda geçirýär. Toýda geçirýär. Ha, ýylan ýatýan wagty öýünde maşgala bolup çay içip, gümürem redýän wagtlar şoň o da adamlar toýda bolýar da. O da şükür bizim yurdumdan toýly mekan. Toýly adam gowy geçýär. Ondan bir gün aýyrlygyny 10 gün ýalap toýda boldum. 10 aýyrlygyny toýda boldum. Ondan ay öň aralarynda bir gün 2 gün ýarym gün şeýle öýde diýince ştat bolýar, pauza çyny. Padryat aýyrlygyny toýda boldum da ondan olam. Bir kysam hem bol haýatlarda boldy. Ondan şu onun dowamyny gelnejen birazjyk menden öýkeläpdirdi. Arasynda bir gün öýe geldim saat giýje 12'den soňra öýe geldim many. Ay gelnejem dogurda bakyny tutjaýdym. Ay diýdi, men saňa diýdi. 10 ýyl ýaşaşyp börtdi. 10 ýylda diýdi 3 tanak diýdi çaga dogurup berdim diýdi. O da şu 3 tane çagam var da. Tuvalama ýaşdym. Şu 3 tane çağırağım dedi, 9 aylap, 9 günler göwram diye götürdüm dedi. Öýüň biş düşün edip berýän dedi. Umuman bilýän aýallar bir başlata bilýän, diňe başlaýar, eýgen, beýgen, şu bir sözüni, 3 çağırağım dedi, her çağırağım 9 günler dedi, göwram diye götürdüm dedi. Şu mende maňa sag bol taňry arkasy netdi abi. Giýje bidem ýadak gelen nämerden jana. O sözde ýakyn ama. Aha. Ondan Aşyr Hojaňy tanýarmy? Tanýar. Sen stilleşiň bar? Tanýar. Duplikady. Meňem şoňra şey diýip düşen soňra mara. Olam şeýle garnyndan bilýärmi? Aşyr gura daşdym da. Diňe diýdim, men şu aşyr tanýarmy diýdim. O diýdi. Şu diýdim, şu garn diýdim, mara 20 ýyl götürüp ber diýdim. Bir gezegen miňerden, bir gezegen Belçika nok diýdim. Aşyryň garny alyp çykaýdy o meni. Sen 9 ay gurun ne diýen? Aşyr diýdim, mana o 20 ýyl götürüp ber o şu garny. Bir gezegen, näge diýer ýok şu garny diýdim. Maňa Şodur. sen diliň allyň şol. Mana desam. Oyunny otulany bilse ýaşy diýär. Bu gezem oyunny. Gogol la? Ýöne gyzyk boldy. Gyzyk boldy. Inni ýa kaýsym näle? Çay jaram, çay. Çay algam beren algam oy. Çay jaram. Ha, indi şertiň oýunçy men ýeňeje. Ýeňe jaram sen tuwany gutlaýan. Şu zat näme bilýän? Neme? Neme arwal bilen ýylýän. Hof. Men şu zat näde ýylýär diýip soramam bar. Hof arwal Şu zat bilen. näme diýdim? Hof ýylýän. Hof ýa. Hof diýenim. Hof geçi oy. Hof daş bol gidiyor. Anda hofyň içi goken ýa. Sulat näme bilýän? Bu gara kışmış. Ýok. Bu kişmişden. Bu üdümüň mürşörer. Var ya. Sulat näme bilýän? Muňa kak diýdi. Sana näme hoda gerek kemem hoda mürrüg diýler ya. Şu eriň mürrüg. Eriň kakan mürrüg şu. O ýa.
Suvat näme bilýärmi? Onu bana jelek koyayım ben. Menim bilýärm, o görýärmi? Ey merdan. Bu tordy sen utdun ha. Utlayan. Nädir menü wa? Yekece daha fayda var bundan. Näme faýdasan goýarsın? Yekece zat ýöne wa. Yekece daha fayda var. Evet ýaly. Şuň barnyň faýlap bolok. Gon burada basyan bollu şol gidýär. Awa. Ondan da saram soğut ba. Oturup iýmerim ya. İstesen oturup şu taýdy bilýän, istesen öýür oturulýan. İstesen ýok men bir gün geleceğim bilen gelip şu taýdy diýjek diýsen, onu edip bolýar. Bah. Ve bilýär geçişdirme, näme faýlasyn gelsen? Ha. Näme? Salat. Şuň kakra gelnejen mant etjek diýdi. Ana. Soraýym gapdana näme gerekdi? Ene sorasana. Soraýym näme? Näme salat elteýin? Näme salat etdiň? Awa. Ağam täze şu taýda salat çykdy. Düýnüň 2 fan salat çykdy. Adam adyna bilemem onu. Adam oýup etsen okla. Gowzady öldürüp sepini öldü diýip şu taýda. Hiç ýerde bir şey zat ýok. Şeýlemi? Analar gurulaşan näme diýär? Ýöne bu mant etdiýim hareket. Keywan gowmy? Oturýarsyňyzmy? Men şu wagt Aşgabat Pride'da bir gepleşik gatnaşyp otyryn, ha. Onda menim şu wagt ýeňici boldum. Endi Aşgabat Pride maňa ýeňici bolsaň, bir menüden bir näme saýladýan ekenler-de. Ay näme taýan? Näme saýlasaň saýla bermelken, onu sen şunu mant etjek diýdiň öýde. Endi şu mantyň gapdalyndan näme saýlap etsem, näme salat erteýinmi? Ya näme etsem? Akroşk elteýinmi? Akroşk erteýinmi? Han salatdan geçsene. Salat urun saýlaýym ya. Men bilýär keywan sen işte gyýbyr edip bilen bol. Или же мужской, или же Цезарь. Mujtkoy ya Sezar barmy? Tapaw diýor, haýsy? Tapawdy. Ba mujtkoy mi Sezarmy? Мужской. Mujtkoy. Muşkoy salat. Bolly Aşgabat Pride'dan Muşkoy salat. mujtkoy salat. Bol mesele. Gitti bastım onu. Вроде. Bol ya. Ana gülýärli. Enne öňkülerde pastanla nahar pişirýärdi. Enne salat taýynlamaly boldy. Ona mödün etmenimi? Özmetme lo. Şeýlemi? Iň ýitgoşuk tarapy özmetip berýär. Yo erkek adam taýýarlady, ha adam tüýçi bolýar dedi. Sebe aýal maşgala salat taýýarlaýar, aýal maşgala nahar pişirýär bolýan. Her zatdan ýardım atýar diýdi. Ertirde galar ýara. Ertirde. Erkek adam pişirýär, onu hem tüýçi diýilýärdi. Erkek adam barny atýar da. Bol bolsun. Bol bolsun aýdyp, ýagan barny uýa, kartoşkagan barny atýar. Indi Ýagan barny atýar, şonda bol bolýardy. Bolraga dersiň da onda. indi bol etdiýdi da oğlan. Bol onu ýörende salat taýlama. Ýör gitdik. O iýilinki hala nahar edip berdi. Nahar ýesen hem bolýanda. Ýokban salat. Ayran atam. Ay gel ayda ağam ýokbanma şu salat. Bolýar. İnam. Yankı bula saylan saladyň. Muşkoy salat. Öýdäkiň saýran. Awa. Ine bada Aşgabat Pride'ň adamdan Sowgat. soğuk dağan. Yürüytü. Dadygynjy ekeni. Kılınacak. Awa indi men ýöne yan genje mant pişirme diýjek. Giýjek alyp. Awa indi muny ara kılınjakdyna ip bilermi kan? Ya sen muny açdan mant diýmeýän. Şeýle näme bar içinde? Näme ýok diýip sora. Ha şeýlemi? Awa içinde steak ama kömele ama mekkede wa kartoşka da wa ay ýok fat ýok jüýje de wa myň içinde. Mantyny ertir ýaýar tagaldyr. Aşgabat Pride. Köp sag bolsun aýdýar. Merdan işin düşsündük. Sag bolam, taýyň. Jaňy sag bolsun. Her nähip bolsa tagamanda dağıtmasaga meýem elime bildirip duşum tagamy. Aşgabat Pride'ň tagamlaryny gelip iýmeli. Ýöne her kim gyzyklanýar şoň içinde näme bar muň içinde? Munda ul karap. Aşgol köderim ya. Ýok, ýok kömelle. Muny biljek bolsaň diňe. Aşgabat Pride'a gelin. Rakab etmeli. Bolýan toýda görüşelim. Boram, sag bol. Göremedim. Ýer arkaýyn. Arçajaga da çykyp men.